Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Bugün yine aydın bilen çıkacağız. Dil yetmezçiligi var arada. Buna benzeş o temaları gurrun ettik. Yani bugün birazrak başkaçarak edip gurrun vermeyi planlaştıracağız. Indi bugün o köprek Aydın'a söz verecek aslında. O tema, Aydın teması. Yani girişi men etmeli olan için hazır size kıyıskarak bir neme düşünüp beren. Yani dil yetmezçiligi o bir näme zat deyip sorasanız dil yani Aydın bilen gürleşip durduk. Yani fiziki bir dilin gurrun edem yok. Ya da Türkmen dili, Rus dili, İngiliz dili onun hem gurrun edem yok biz. Yani dil diýende şo zatlara köplenç akla gelýär-de. Ine bulam dilin yetmezçiligini aslında suwutnamanyň özü. Indi dil diýende düşünşmek. İkinciden hem daş döwregindäki bolýan wakalary o sözlere geçirip bilmek. Bu isle Türkmen sözleri bolsun, Rus sözleri bolsun ya da İngiliz sözleri bolsun. Şoňa geçirip geçiren wagtyň garşyňdaky hem şoňa dogry düşünüp o düşünmede bar otayda. Soň iki kişi bilelikde şol waka boýunça bir çäre görmesi gerekli. Ine dili o şeýle görmemiz möhüm. Ya o başkaça ine pelane o Rusça bilýärmiş, o Türkçe bilýärmiş pelane çağası. O İngilizce okuýarmış, İngilizce öğrenipdir ýene näme. Bu o yani olan dil yani bizim dememizde dilde. Yani İngilizce alan wagtda o dilde yani yani dürlü sözler ulanýarlar da biz hemmesine de dil diýip aýdýas gynansak da bulan bir yetmezçiligiň biri. Indi men bir misal berjek, soň Aýdyňa geçirjekmen soň sözü de. Ine ýyldaşlar daş döwregimizde her gün dürlü wakalar bolýar we kär wakalaryň köpüsi negatif wakalar bolýar da. Mysal üçin biri size aýtdy Polşa, o Ýewropa çykmaňa kömek etjek, o pelança dollar diýdi, $1000. Öňünden berýän $1000 soň barandan soň berýän diýär köplenç. Indi bu bir dil, doğru değil mi? Soň bu adam o hakykatdan gulağa ýakyndy geldi bu dil. Yani Polşa gitme ýene näme diýip o aýdylan dil gatgo. Soň onan ya $1000 berýär. Bir hepde, iki hepde, üç hepde, o 3 ay, 4 ay bolup gidýär. Men tem giden o pul alan adamam ortadan ýitirim bolup gidiberýär soňu bilen. Indi bu pulu aldy gitdi. Indi şuna bir dil bilen garşylyk bermeli. Sen başga indi çäräňem ýok, hiç zadyňam. Näme diýän? Haram bolsun. Ine şunuň ýaly bir dil ulandym. Şo seniň düşen agyr ýagdaýyňa garşylykly çäresizligiň nemesinde ulandym da haram bolsun diýip. Indi şu haram bolsun diýen o söz bolmadyk bolsa, şu haram bolsun diýilen dil ulanmasdy. Indi bir yani misal üçin edip alın yani bunu düşünmek üçin aýdýanda. Eğer haram bolsun diýen söz bolmadyk bolsa, men sana entek görkezjek. Ya da şu pulu alman goýmaýan, sen bundan soň iziňi goýamok diýen söz ulanylsa, şol adam o belki şu puluny gaýtaryp alma mümkinçiligi bar ýa-da alyp bilmese-de aňyr tarapa gaty gowy bir rahatsyzlyk bererdi. Yani ýalňyş dil ulanmagyň netijesinde ine haram bolsun diýdim. Allah tawşyrýan diýdiň ýa-da ýene düşmäňe benzeş diller bar. Şo diller ulanandan soň sen eýýäm dünýädäki adalat sistemesiniň o döremegine, kanunlaryň işlemegine diýeli o päskelçilik berýär. Ne şo dil sebäpli ne kanun işlemenligi üçin hem ýok bolýar. O ne adalat bolýar, hiç zadyň bolanok. Sebäbi seni taýlajak adam o özüniň yani Allah tawşyryljagyny bilýär. Gynandyrjy tarapy seni taýlajak adam ýa-da
elinden pulun alıp ağlap owa kaçıp gitjek adam bunu bilýär. Senin bar owa edip biljeň şol ýöne bunu ýalňyş dil ulanýanlygymyz üçin bar. Şoňa meňzeş misallar kändir. Ine ýurdun içinde iş ýok. Ýöne Türkiýede iş bar. Doğrudan yurttaşında iş var. Yanlış bir dil. Yani yurdun içinde iş yok. Doğru bir dil. Türkiye'de iş var. Türkiye'ye gitmeli. İkinci neme yanlış bir dil. Yurdun içinde iş yok olsa ne için yok. Hani bunun gaz, nefti bu yurdun. Yine bu doğru dil. Inde şu dili ulanmaz ýalyk. Türkmenistanda adamları siyasattan, yeni nämeden, ondan bundan daşlaştırıpdyrlar. Umuman şeýle. Şonuň üçin biz hakyky wakalary, ýa wakalaryň hemmesi hem hakyky daş döwrümizdeki. Ýöne şonu hakyky dil bilen gurrun edip bilemiz ok. Mesele şo taýda. Aýdyň sözü saňa bereýin, men şeýlere demetdim senin nämen temaňa gawat geldim gelmedimi? Dil yetmezçiligi diýilende men şoňa düşünýän. Gelýär kemine. Salam ildeşler. Kemine indi birinci men ýene tarihdan birazjyk tarihe gideli. İnsanlyk taryhynyň ýa-ni ösüşine seretseň özlerine, ýani insanlyk taryhynyň ösüşi başda nädip görünýär? Olaň sanyndan belli bolup başlaýar. Ýani sanlarynyň artmagy, insanyň sanynyň artmagy ýa-da adamlaryň population diýilýär. İlat. İlatyň artmagy diýeli. Ol esasan dil çıkandan soň ýani öňkü artyşyň 10 gaty, 100 gaty, 1000 gaty ýalyk bir täsiri bar. Dil çıkandan soň, dil dörenden soň ýa-da dil iň uly teknologiýa diýip ýöne men muny aýdamok. Hakykatdan iň uly teknologiýadyr, sebäbi dilden soň şu günkü gün ine ýani kosmosa gidip bilýäňiz, eliňizde telefon bar, dünýäň bir ujundan beýlik uju bilen habarlaşyp bilýäňiz, bulan hemmesi diliň önümidir. Yani diliň aşağıdaky önümler. Dil bolman mümkin däl. Indi dil eger şoň ýaly güýçli teknologiýa bolsa, onda aýdaly şol teknologiýany birileriniň elinden alsaň näme bolar? Yani sebäbi telefona çelini ýasapdyrlar, kompýutere ýasapdyrlar. Yani ondan başga da kän teknologiýalar ýa-da teknikalar bar diýeli günümizde. Ine şolaryň hemmesi dil bilen dören zatlardır. Yani dilin miweleridir. Diýmek, biz o miweleri köpeltmek üçin ýa-ni dile gowy seretmeli bolýas. Ýa-da dili üpçin edýänler şol dili ulanýanlar, ýa-ni taşyjylar diýilýär. Dili taşıyanlar diýeli. Eýe olanlar şoňa. Şonu östürüp bilýän şolardyr. Dilleri öğrenen wagtyňyz islendik dil bolsun, tapagy ýok. Günümizde käbir sözleriň eýesen bardyr kemine. Yani bir söz vardır, şol söz bir adamın adından ýa-da şoň ýaşaýan ýerinden hem çykyp bilýär. Ýa-da şoň ýani soýadyndan bir söz olup, soňam söz olup galyp gidýär şol näme? Dil. Newtonyň kanuny mysal üçin. Yani kän ine esasen planetalarda, yenelerde ýa-da ýyldızlarda da şonu keşfeden adamın ady ulanylýandyr. Yani köpüsünde var. Ad berýän şol, ona nomenklatura diýilýär. Ine anam aýdaýyn demeyne. Nomenklaturşik diýerler. Aýna nomenklatura diýmek ad bermek diýmek ýa-da bellemek diýmek. Asl manysy ad bermek nomenklatura, ýani açyşlarda nomenklatura diýilýär şol. Ýöne Türkmenistanda ýene bir canlı mysal diýip bilýänler ona. Nomenklatura diýende näme düşünýäňiz? Ýöne köýzat. Ulanýanlar bar o sözleri nomenklatura diýip. Özem kemine ýani bürokratiýa nomenklatura diýmek ýani alma diýmek ýalyk bir zat. Yani telefona telefon diýmek ýalyk bir zat. Bürokratiýa elbetde dolu däl ýöne saýlanyp ýa-da ýene edilip gelen ok. Döwletde ulanýan bürokratiýa sözü siýasatçy bürokratiýa giren ok, sebäbi olar saýlanyp geldi. Olar bellenmedi bir tarapyndan.
Ýöne soň saýlanallar bellen wagt ol bürokratiýa bolýar, sözüň manysy, ýani tanım geregi diýilýär. Şo bolýar. No. Indi sen bir adama ine sen adam diýip sonam şoň bilen günäkärläp biler misin? O. Adama adam diýip üstünden gülseň diýende ha. Hawa. Ine hatta ine şol döwürde ine ona aýdyk geçen Kerim Gurbanow soňra goşgusy bardy, bürokratlary erbetleýärdi. Yani Yaman. şolaryň üstüne yamanlap Kerim Gurbanow ol adam men öňe dili ulanyp bilýän, ýani ýa-da diliň näme bilýän we sözleriň näme bilýän adam we şolary ulanyp bilýän adam diýip pikir edýärdim. Ýöne gynanjak da ýani kommunizmiň ýa-da Sowetlaryň beren şo nämesi täsiri we şolaň öwredenleri bilen netijede olam bürokratiýany ýalňyş ulanypdyr goşgusynyň içinde. Sözü ýalňyş ulanýar, düşünmän ulanýar, sebäbi düşünen olsa zat ýazyp bilmezdi. Sorajak goşgusynda barlap bilersiňiz. Onam soň-soňdan özüm ýanky dili öwrenen soň ýadyma düşer. Kerim Gurbanow soň goşgusy bardy. Söz öwrenen soň hakykatdan şol goşguny tapýan, seretýän kemine ýalňyş ulanypdyr sözü. Şo derecede yani Kerim Gurbanow diýen adamyň dili bilýän adam diýip bilýärsiz. Ýa-da ulanyp bilýärsiz, ýa goşgu ýazmak ansat bir iş däl. Onuň üçin akyl gerek, onuň üçin beýin gerek. Şolam bilip bilmändir da gynansak da bu gaterwet bir zat. Indine soň ýene bir näme de bardy. Afrikaň bir uniwersitetleriniň birinde ýa bir milleti ýok etjek bolsaň dilini ýok et diýerler. Näme diýerler? Şoňa bilimi ýok et. Bilimi ýok et diýerler. Ya bilimi ýok et diýerler. Indi dilem aslında dili ulanmak bulyň özem bir bilimdir. Sebäbi ýerinde duranok, diller ösýändir, diller kiçelýändir, diller ýok bolup gidýändir. Ve güýçlenip bilýändir diller. Indi Türkmenistandaky diliň problemalaryna gelelim. Men käno aşagyna girmeýin, sebäbi biraz gysga çykyş etmekçi bugün. Türkmenistanda kemine birinci sözümüzü alaly. Söz müňlerçe şoň ýalyk söz bar Türkmenistanda. Ýöne biz 4 aýş sanagyna iň esaslaryna geçek. Türkmenistanda saglyk diýip bir söz bardyr. Indi saglyk diýende Türkmenistanda medisin ýani näme orusçasy näme bolýar kemine? Medisina diýerler-de. Medisina. O hassahanalar ýene nämeler akla gelýär köplenç. Lukmanlar bilen hassahanalary saglyk diýip görkezýärler. Türkmenistanyň saglyk ministerligi diýip ministerlik bardyr, edýän işlerine özüne alyp barışlaryna sereden wagtyň şolaň bar edýän işi hassahanalar. Näme diýmek? Hassa bolanlara seretmek diýmek. O saglyk diýmek däl, saglyk diýmek sagdyn diýmek. Hassahana näme işi bar? Sagdyn bir jemgyýetde. Ve yankı kişilere seredende de sağlık meselesini onu vatan havarlara etdi ve hemme de şonu kabul ediyor. Sağlık deyip görkezýän programmalarında yankı skor maşynynyň suratlary ondan soň hassahanalar, ol enjamlar, yeneler deyip kemine şoň bilen övünýändir. Ýöne sağlyk diýmek çağa dolandan başlaýa birinji enatda sagdyn bolmaly. Ondan soň çağa dolandan başlaýa daş töweregi bilen bilelikde iýäni, içýäni, ondan soň gezýän ýeri, howasy demalýan, bu zatlaryň hemmesi saglygyň içinde. Yani Türkmenistanda şäheriň daşyna musur içine köçelerde ýa-ni musurlar dökülýär, hepdelerçe musur ýanky ýerde durýar, o siňek basyp ýene olup. Pişikler ölüp, bawa maslygy çüýräp durýar. Pişikler ölüp, maslygy çüýräp. Ýöne şoňa hiç kim saglyk diýen ok. Oňa kim seretdi? Ýanky tebigaty goraýyşmy, tebigaty ýenemi şoňa näme etýärler? Jika seretdi. Sebäbi o saglyk ministrine değişildi. Näme işi bar? Sen onu içýän suwuň mysal üçin zaýalanýar. Mesela su zaýalanýar, içilýän su. Ýa-da howaň şertleri ýa-da howadaky demalýan howaňdaky käbir problemalar olaňyň iň köp berýän nämeleri ýanky zawodlar, fabrikler ýöne Türkmenistanda bilemok zawod, fabrik barmy? Yani olaňyň gurulmagy üçin şäherde näçe uzaklykda bolmaly, ondan soň diňe uzaklygy däl, uzaklygy bilen bilelikde ýanky şemal bardyr, şemalyň şähere gelmeýän tarapyna gurulmalydyr. Yani sen 10 kilometr uzak alyp gidersiň, ýöne şemalyň akymy ýa-da howaň akymy diýen şemal diýmeýin. Howaň akymy
köplenç halatında şol şäher tarapy bolsa ol sen o 100 kilometre alıp gideniň peýdasy ýok. Gelýär ýene şemal bilen. Esasen agyr nämeleri işleýän, on çıkaryan ýanky howa çıkaryan gazlary hemmesi atmosferaň ýokary gatlaklaryna uçup gidip bilen o. Yani agyr bolan üçin aşagda galyp bilýär. Belli bir nämede uçja, ýagy bilen ýene aşağı ilatyň içecek suwuna, ýanky azyklaryna diýin. Gelýär, ine olary iýip içýärler. Ýöne o saglyga değişi däl. Yine bizim Türkmenin gysgaça sağlık sözünün düşünýän manasy şu. Özüňiz mysal üçin daş döwreňizden sağlık näme, sağlık ministri näme diýip sorak görüň daş döwreňizden. Sağlık, sağlyk goraýyş, ýene sağlyk goraýyşa döseredýän sağlyk goraýyşam ýene hasana bilir. Ýani sen Häzir şonu ýazdym aýdyň. Şonu ýazdym häzir mene. Ýadymdan çykmasyn diýip. Şol ýene sağlykdan, ýani sağlygyň döwletiň sağlyk ministrligi sağlyk puwdagynyň peýdasyny görmek üçin sen hassa bolmaly. Ýa-da sağlygyny ýitirmeli, son görýän. Bu bilemek näle dogry zat, ýani söz ulanışymyz bu türkmen. Dogry. Indi sağlygy şey diýip düşünýäs we şoňdan dowam edýäs. Ol hiç Yani öljek bolup duran wagtyň sağlyk ýada düşýär, dogry dälmi? Düşünşüm boýunça. Ondan öňü hiç kim işi ýok. Bunu insanlaryň ýa-da ilatyň özü hem käbir ýagdaýda ýanky musury dökýän şo ilatyň özü dökýär. Taş döwrüne. Ýöne şondan gelen hastalygy ol görüp bilenok, görme mümkinçiligi ýok. Sebäbi göze görünýän bir zat däl, sağlyk görünmeýän bir zat, el bilen tutup bolanok sağlygy. Şoň üçin bular ministrlik guran wagtam ýanky medisin ministrligi diýsek dogry bolar ama ady ýöne sağlyk ministri diýär. Özlerem bilenok edýän iş. Sağlyk ministri. Sebäbi sağlyk ministri daş döwregiň birinji ýanky çağda olandan başlaýar diýdik. Oň en atasam sağlyk bolmaly, şondan sağlyk başlaýar, ýa-da sağlygyna seredilýär. Ondan soň ikinci gatlakda bolýa olara ministrlik seredip bilmän ýagdaýynda daşary ýurtlarda ýanky näme bardy? Bu nämede de bardy. Rimde de bardy kemine. Ýanky preventiv medisin diýip bir zat bar. Öňüne alyjy ýanky medisinada. Hastalygyň öňüne alyjy ýa-da keselligiň öňüne alyjy bir medisina. Bu näme bolup biler günümizde ýanky dürli vitaminler, mysal üçin gün almayan bir yurdun içinde gün alan organizm, yani D vitamin yanlışmasa. Son näme etýär? Yani preventiv medisin diýeni bulam sağlık puwdagy edýär ona. Yani sağlık puwdagy, sağlyk goraýyş ýa-da şoň üçin näme ýanky ýaşaýjylara ýanky näme tarapyndan state destekli diýen. Döwlet demeli, goldagly. Döwlet goldagly ýanky D vitamin kapsullaryny arzan bahada ýa-da şoňa meňzeş almak üçin ansat. Sebäbi men diýen ýurtlarymda kellen ağrıyan olsa sen derman almana baran wagtyň paçka beren oklar bir sany berýärler. Ağırsa ýene gel diýerler. Şoň ýaly işleýärler. Sebäbi paçka derman satylýan nämelerde adamyň saglygy pikir edilmeýän döwletlerde paçkalaýan derman satylýandyr. Yani kişi olmasa paçka derman ansat satylan, yani ösen ýurtlarda. O şeýle şeylere meňzeşrä ekan şoň. Ýewropaň köpüsi şoň ýalydyr. Ýöne ýanky D vitamini aýdaly paçkada alyp bilýän diýeli. Şoň ýaly ýeňilçilikler döretýärler, bahasynda arzanlaşdyrýarlar. Bu ine preventiv medisin diýilen zady şol. Ýa-da diýişiň dökülip gutarmanka, şo diýişlerine näme ziýan berýän bolsa, belki bir bulam ýene vitamin ýetmezçiligi bolup biler, ýa-da ganyňda bir zatlar bolup biler. Ine şo diýişiň dökülmänke şoňa öňünden goldaw alýan, medisina goldawyny alýan. Ine bulam ýanky saglygyň içinde. Ondan soň sen içýän suwuň bardyr. İň esasy ýanky saglyga ziýan berýän zatlar kemine içýän suwuň, soňam dem alýan howaňdyr.
Ondan soň ýanky iýen zatlaryň bolýar, iý biçen zatlaryň bolýar. Mysal üçin Türkmenistanda eti ýagly iýendirler, ýagy bilen iýerler. Ýag Ýagly. gaty ziýanly. Organizm üçin agyr bir zatdyr. Onu işlemegi, organizmiň işlemegi sebäbi ýaglar esasen başga bir ýanky bedeniň ýa-da başga bir organizmiň soň ulanaryn diýip depolap goýan ýa-da ýanky näme depo näme bolýar? O şu depolap diýsek ýanky näme diýär? Birikdirýär da. Ýanky şekeri ýaga öwürýär aslında. Ýag şekerden emele gelýär. Soň ulanaryn diýip ýanky näme toplap goýan bir energiýasy diýel ýa-da energiýaň çeşmesi ýag. Olar agyrdyr islendik organizm üçin. Ýöne etiň özüni iýmeli mysal üçin ýanky boyun bolsun, geçi bolsun, türklerde kırmızı et diýerler. Ine şol eti iýmeli sebäbi protein şol ýerden alýarys biz esasen. Ondan soň ine balyk bardyr iýilmeli. Yani her insan üçin ol saglyk üçin gerekli zatlar iýmeli zatlar. Ondan soň bu zatlar ýani et bilen balyk sen proteini o şol ne iň esas proteini şol ýerden alýar. Protein olmasa beyni işlemeýär. Yani beyin şonu köp bulanýar. Ondan soň ýanky näme diýilýär ona? İriymiş diýilýär bizde. Hawa iriymişler ýanky hozdur. Ýanky şo jinsden näme pistemiste. Onlar var. Olardan ýanky ýagyny alýan, organizmiň gerekli ýagyny alýar. Ondan soň otlar vardır, türlü otlar vardır. Ondan soň pomidoryň vardır, alman vardır. Yine bu zatlaryň vitaminleri vardır. Yine şolaryň hemmesi saglygyň içine girýär. Yani bizde gynansak da saglyk diýende şol sözüň manysyna düşünýänimiz medisina, başgasy däl. Yani saglygyň saglyk pudawynyň %1'ine düşünüp bilýäs. Ya da şol sözüň manysynyň, berýän manysynyň %1'ine düşünüp bilýäs we ulanyp bilýäs şonu. Ondan soň kemine ýene näme geleli? Howpsuzlyk diýip bir zat bardyr. Howpsuzlyk ministerligi var. O aşağıda da giden nämeler vardır. Howpsuzlyk diýende näme diýende sereden wagtyň polisiýa bilen ýa-da komitet ýene prokuratura ýene şolar bardyr içinde. Indi şoňa sen howpsuzlyk diýip geçen wagtyň ol polisiýa aýdaly esir döwri ýanky insanlaryň köpüsiniň esirde araya soň pullary ýani ullanýan pullar ýok, ýani döwlet ýok, bank, merkez banky ýok. O pulamy işläp bilmeýär merkez banky bolmasa. Çeşmesi ýok ýani bir günüň içinde. Ine o howpsuzlygy näde gorasyn polisiýa? O polisiýaň özü hem şo puly ýanyp aýlanyp gezip berdi. Yani howpsuzlyk sözünde de düşünýän nämämiz, ýani aslında edýän işinden bizdiň polisiýa bilen ýene ýanky prokuraturasy ýenesini görüp bilýäs howpsuzlyk, ýani eli bilen tutulyp bilýän zatlar olan näme? Jan howpsuzlygy. Jan, yani canymyzy gorayan bir zada howpsuzlyk diýäs we şoň bilen geçinýäs. Yani olam sen janyňa ýa-da durmuşyňa täsir edip bilýär. Mysal üçin şu gün hastalanan kişileriň ýaşap bilmek üçin gatyken çykdyjylar bardyr kemine. Pul bilen. Ýöne pulun howpsuzlygy bolmasa diýmek janyň howpsuzlygy ýok diýmek. Köp hal. Yani onu görüp bilen oklar. Berde iki adım aslında. Birinci adım yani janyň howpsuzlygy bolsa, ikinci adım o pul bilen üçin edilýär. O bilimli adamam o nemesem girer. Yani bilimli ýa-da eğitimli yetişen adamlaryň mysal üçin howpsuzlygy. Nämçini Amerikada o hem pulan bar hem ýa-da neme de bar. Hemme adam barbarys. Hemme de şo taýy gitme isleýär. Yani Türkmenistanda hiç kim galmaz isläni. Yani howpsuzlyk sözünde de düşünýänimiz ine şondandyr. Indi ýene bir söz var. Men bu iň öňe çykan sözleri aýtýan ünlerçe var ýalyk söz.
Türkmenistan'da kemine bilim ministerliği diye bir zat var. Hmm. Benim fikrimce dünyanın başka hiç yerinde bilim ministerliği yok. Yok. Sebebi Yok. Hmm. bilim ministerliği Hmm. Orset'te olup biler. Orset'te mümkünse ve onyalık zatlar. Näme diýerler ka? De Olar. bilemok näme diýerler. Hmm. Ýöne bilim ministerliği diýmek eýem onun içinde näme var? Ne çağda olan günden başlap bilim, yani bilgi alıp başlaya, bilgi alıp başlandan bilimi başlaya çocuğu. Yani çağa. Hmm. Indi bilim ministerliği şoňa seretýärmi? Yani. Ýa-da seredip bilýärmi? Hmm. O bilimiň özü, Yani o bilim sözüniň özü o taýa gawat bilimin gelýärmi? gelen o kemine Hmm. bilim bilen yankı bulan edýän işi näme? Yankı education ministerliği olmalı ya da eğitim ministerliği. Ha. Edýän işi bize şonu görkezýär. Edýän işi ve özüni alıp barışı ve bar olma sebebi yazılan kanunlar ve vizyonu diýeň. Indi vizyon diýse ýalňyş pikir etmäň, olarda elbetde vizyon ýok. Ýöne vizyon bar, vizyonsuz bir işletme olup bilme mümkinçiligi ýok. Vizyonları yankı eğitim ya da education, ýöne ady bilim ministerliği. Hmm. Ona dil yankı fizikadan düşündürjek bolsak yankı dimension diýilýär, ýalňyşmasam. Hmm. Biri başka dimension, biri başka Ölçek, dimension. o ölçek. Bir başka ölçekde, Ölçeği beýleki başka. başka ölçekde. Bilim diýilýän zat başka ölçegde, bulanky başka ölçegde. Hmm. Ve ikisi birbirinin arasına yankı girip bilýär, birbirine täsir edip bilýär ýöne nämesi ýok. Yankı bilim ministerliği diýmek ol çağany dowlan günden başlap bilimni ölýänçe dowam edýän bir zatdyr bilim, Hmm. bilgi. Ýöne olan edýän işine seretýän yankı okuw bilen baglanyşyklydyr, eğitim bilen baglanyşyklydyr. Başka tarapyndan gören oklarym, bilen oklarym. Hmm. Yine bu bizde yankı dil, ondan sonra İngilizce'de näme diýilýär, o söz birligi ya da söz bagly ya da sözler, Vocabulary. söz Vocabulary. vocabulary. Indi şol sözem Türkmençede barmy? Ýok men pikirimçe. Näme diýinen bilemiz ok. Şoň üçin ulanmagan bilemiz ok onu. Ha, bizde Sözleri, yok o yankı sözlük diýip aýdarlar ýöne sözlük o mana gelen ok. sözlük gelen ok, sözcük hem gelen ok. O Hmm. mana. Şol manany beren ok. O manany vermesen onda pikir edip bilen ok. Hmm. Indi bu bizim yankı problemalarımız ve insanların birbirini düşünüp birbirine düşünüp bilme mümkinçiligini azaltýan bir zat. Hmm. Şoň üçin Türkmenistanda adamlar öz arasında ılalaşa gelip bilýän däldir. Indi geleli biz döwlet diýilýän zada ya da state. State diýilýän zat örgüttür. Hmm. Halkyň iň ulu örgütü state diýilýär. Türkmenistanda 5 kişi örgütlenip bilen o. Ama 5 milyon näde örgütlensin diye. Ama 1 milyon örgüt näde örgütlensin? 5 kişi örgütlenip bilen o. Sebebi dil yok. Örgüt sözü Türkmençe bir sözdür. Yani hazır şonu Türkçe diye aydırlar. Örnek. Yani bir zattan havarları yok. Türkmen ile Türk'ün dili bir dili ulanýas yani. Şol bir dili ulanýas. Yani şiveler bilen ve yer, tebigat, taş döwremiz ve goňşularymız o dillere täsir ediyor. Yani geografik tarapdan bir toçkada yerleşmendiğimiz için dilimiz dürlüdür, yani bir dildir. Yani dürlü diýmeýin, dürlü şiwelerdir, yani bir dildir. Yani örgüt, şoň üçin ýok, örgüt olmak üçin dil bilen olup bolýar diňe kemine. Başka hilsen mümkin däl. Näme vardır? Konsensus kemine. Yani bu söz ulanılýandy.
indi ol sözü bilmän sen kanun yazma ya da kanun esasında yaşama mümkinçiliğin var mı? Sen konsensusun näme bilen. Owa, biri öz kellesinden kanun yazar, beýleken meniň habarym ýokdy diýer mysal üçin. Konsensus ýok ortada. Yok, şol konsensus sözem yok. Ulanlan yerini gördün mü? Türkmenistan Yok, yok. televizyonunda yine de. O Türkmen yazıcılarının, şahirlerinin ulanlan yerini gördün mü? ağzı birlik sözünü Konsensus. ulanýarlar, onuň edil garşysyna söz. Mahtumulu'nun konsensus sözünü Türkmençe ulanlan yerini gördün mü? Yok. Ýa-ni ağzı bir bolaldy ýa bir soprada. Diýär-de ýöne onuň nemesi ýok. Ol düşmana da aýdyp bilersiň gel ağzı bir bolaldy diýip. Dogry dälmi? Ýöne düşman bilen konsensusa baryp bilen owa. Ma'lum. Ağzı bir bolup bilersiň. Jany okaýança. Yine yani bu dilin ya da dili nädip bizim ulanýanymyz ol aslında men aýdaly şahsen özüm üçin özüme şonu aýyp bilýän. Yani bu aýyp bir zatdyr. Aýyp diýip aýtýan, boşadyrlar içinde o sözüň manasyny kendi düşünemek ben. Yani siz düşünüp bilin diýip aýtýan. Sebäbi türkmen dili ya da şu günkü ulanýan dilimiziň jogapkary şu günkü gün ýaşap ýören şol dili ulanýan bir ýanky kişilerdedir jogapkärçilik. Tarih Berdimuhammedow ya da yine bular dili şeýdipdir diýmez. Tarih 21-nji asyr, 19-njy asyrda türkmenler dilini ýok edipdir diýer. Onuň içinde biz var hemmemiz. Türkmenler diýip sizin ya da hemmemiziň adymyz geçer tarih. Dilini ýok edipdir diýip. Soňam 21-nji asyryň ortasyndan soňam özlerem ýok bolupdyr. Dilsiz mümkin däl, bolup bilme mümkinçiligiň ýok seniň. İslendik ýurda daşary ýurtlara çykan wagtyňyz eger hakyky resmi ýagdaýda bir işlejek bolsaňyz, galjak bolsaňyz uzun wagt birinji dilini dil öwredilýändir size. Dilsiz siz hiç kim, yani insanlaryň ya da jemgyýetiň arasyna goşulma mümkinçiligiňiz ýok. Dil şerti. Yine häzir ýanky sözü ýöneköy bir söz aýtdy, konsensus men näme üçin şahyrlardan mysal berýän. Sebäbi şolar dili aýakda tutup bilýän yazıcılar, şahyrlar, yani şol dili ulanýan, kän ulanýan we dil bilen bir zat düşündirjek bolýan topluma ya da daş döwren düşündirjek bolýan adamlar dili aýakda tutup we östürüp bilýändir. Indi şu günkü Türkmenistanda soňky 15 ýylyň içinde haýsy şahyrymyz ya da yazıcymyz kän okolýa, ýa famous. Maýdym Mahtumuldan söz etdim, bir zat ýadyma düşdi. Ine bu adama konsensusu aýtdy, ýa-ni tapjak bolýasda. Indi Mahtumulu o kitaplaryny nemede ýazypdyr? Arap harpları bilen. Dogry dälmi? Men bunu okudum bir kinemesini Arapçasından. Şeyle bir ýalňyşkan, onan barsyň Arapça ýa-ni Arapça ulanýan sözleriniň Arapçadygyny bilmeýän eken. Farsça diýip bilýär. O farsça diýip bilse de ol edil gulagyna eşitýärlik ýazýan ekende. Indi bir düzgün tertip bar ýazyşda. Ine men bilýän bolsam, seret ol asyrda we günümizde Arapça yazgy ulanyp berilen bir jemgyýetde de ýaşanjak. Men Mahtumulunyň goşgularyny okan wagtym, ýa-ni her setirinde 1-2 harp ýalňyş bar. Her setirinde. Soňra aýdýanda Mahtumulu pikir edişiňiz ýaly ullakan bir şahyr däl. Onuň aýdany o käbir ahlaky nemeler bar, o dogry. Ýöne onuň şu aýdan ahlaky nemeler dünýäniň hiç bir ýerinde de ýalňyş däldi. Haýsy jemgyýete gitseňiz gidin, o ogryny halaýan däldir, ýalançyny halaýan däldir. Dünýäniň islendik jemgyýetine gidin, o Mahtumulunyň aýdan zatlary, ýani bolmaly zatlary aýdypdyr Mahtumulu. Ýöne onu ýalňyş ýazypdyr, ýeterli ekeni. O bilimi ine Şiraz medresesinde, soň ýene-de bir ýerde okuýar, bir 2 medresede okuyan bolmaly. Okumagyna garamazdan yazgylarynda gatkan ýalňyş bar. Ýalňyşlar kan. Yani nämäni bilen ok, Arapça sözleriň ýazylyş düzgünlerini bilen ok, Farsça sözleriň aýratyn ýazylyş düzgünü bar. Ondan soň türkmençe sözleriň aýratyn ýazylyş düzgünü bar. Her haýsy aýry-aýry. Şonu ýazmasaň şo taýdan şo many çykan ok.
Soň ine bu adamlar konsensus däl, ahlak demeder, ahlak satarlar. İnsanyň iň erwedi ahlak satan insandyr ýa. O bir agyr bolar ýöne hakykat şeýle. Ahlak satmak. Ken o ağırlara da girmeli. Ben Hawa. fikrimçe. Tamam. Şöyle sen dowam edip bilersiň eger näme bar bolsa bolmasa mende bir kine not Böyle aldım. indi näme sözler vardır. Kemine yankı bir kino var dedim. Kinoda sol televizordan yankı habarlardan ve kinoda ulanılan sözler vardır İngilizce nämesinde. Habar berýär, habary dinleýänler yankı 7 ýaşdan 70 ýaşaça hemme var. Şoň içinde käbir sözler geçýär. Mysal üçin bilinç kontroly diýen sözler geçýär. Televizorda habarlarda geçýär. Ondan soň yankı repressive society näme bolýar? Ýani repressive society şekillendirilýär diýe de. Basış edilen cemiyet de, yani basış aslında cemiyet. Hawa ine şoň ýalyk sözler ulanylýar. Indi bu habarlarda ve televizorda habarlarda, ýani bu habarlar diýende bilim dünýäsining habary däl. Hawa. Adaty bir günüň demesi ýalyk. Adaty hawa nämesi selfish sözü ulanylýar mysal üçin. Bir kerde geçjem ünsüni çeken sözler de ýani. Sebäbi men kinoda ýani sahnada çoňa seretdiýän şo habarlary dinlep oturup dinleýänlere seretdiýän çağalaram bar ýani. 25 ýaş var. Garrylaram bar. Şolar hem seretdiýär we olaram yorum ýapýar şoňa. Ya da şoňa bir öz düşünjesini aýtýar, diýmek düşünýärler bu. Indi Türkmenistanda haýsy habarçy ýa-da telewizor kanalynda ine şoň ýalyk mysal üçin baskıcı ýa-da baskı altyndaky toplum diýip sözlem guruldy. Ýok, Güllä barýan Bahtyar diýär diýilen sözler ulanýar. Ya-da bencil diýilen söz ulanyldy. Özüni bilýän, özüni bilýän diýen sözler ulanyldy. Ya-da bilinç diýen söz ulanyldy. Ýok. Bilinç bu zatlar habarlarda bir jurnalist yönetimin ýa-da şol hökümetiň edýän işlerini düşündirýär we şoňa garşy öz nämelerini düşündirýär. Näme bolýandygy hakynda habar berjek bolýar, habar berýär diýilýär we araşdyrmasyndan düşündirýär we ine şu sözler ulanýar. Ine şu sözler ine türkmençesi bar, mysal üçin bencil, baskıcı toplum ýa-da baskılanan toplum. Ýöne şu sözleri, şu terminologiýalar türkmen ilaty diýemok. Şol yazıcısı, tozucusu, jurnalisti şolar bilýärmi? Ýok, ulanman ýeri ýok, diýmek bilen oklar. Şolar ulanmaly da biz görmeli, mysal üçin. Iň azyndan şolar ulanyp bilmeli sözleri. Ýa-da Türkmenistanda haýsy muallimden sen şol sözleri eşitdin? Yani iň azyndan Türkmenistanyň içinde 5-10 sanyk muallimi bolandyr. Emine. Olar aýly bolýandyrlar. Sana bir zat öwretýäs diýip pikir edýändirler. Ýöne ine şu jagys sözler 4-5 sany aýtdylar, biz kämbir giremiz o ente. Ine kemine indi ben gysgaça jemläýin bu nämäni sözüň problemasy ýa-da sözü bilmemegiň problemasy näme diýmek diýeňizde ine gysgaça mysal berjek bolsam ine biri aýdaly öýüňizde muny men ýöneköýleşdirýän veya hatda ýa-da kontrast berjek bolýan düşünüp bilmek üçin. Bu zatlar näme gerek diýip bilersiňiz. Konsensus garnyny doýurýan bu. Şo bolmanam ine ata-babalarymız ýaşap gelipdir. Ya da selfish sözü olmayan ata-babalarımız hatta bu sözleri durmuşu boyunca ulanmayan adamlar vardır ki. Ulanıp bilen o, nerede ulansın? Sözü bilmek başka bir zat, bilyen o sözü demek başka bir zat, o sözü yerinde ve sözlemin arasında ve doğru nämesinde ulanmak başka bir zat.
Yani ikisi başka zattır. Sen ulanıp bilmeyen olsan sözün manasını bilenin öyle. Onu ulanıp bilmeyen olsan o sözün sana peydası yok. Hiç gelip peydası yok. O bilgi paylaşılan wagty bilgi bolýar. O. Indi ýa-ni kontrasty bermek üçin şuňaly gaýdaýyn. Öýüňizde çagaňyz bar, bu ýani görünýän tarapy düşündirmek üçin ýönekay dilde çagaňyz sizden men ýa-ni aýdaly gözüm ağrıya diye siz çagaňyzy alyp gidýäňiz, aýagyna gips takyp getirýäňiz. Göz aslında problemi bolan. Ýöne problema göz. Onun için siz ýola gitdiňiz, wagtyňyzy harjadyňyz, ýa-ni alada etdiňiz, gorkdyňyz, bu zatlaryň duýgularyň hemmesi erbet duýgulary ýaşadyňyz çagam rahatsyz. Ýöne ol gözüni diye ýene bilim ministrligi ýa-da saglyk ministrligi, saglyk pudawy ýene şol zat da ýene edil şol zat. Bu çagaňyz size gözüm ağrıya ýa-da gözüme bir zat bar diye siz onu alyp gidip puluny töläp taňary ýalkasyna aýdyp aýagyna gips takdyryp alyp gelýäňiz öýüňize. Ya da o tebibe gidýär. Çagaňyza da bir zat edip ynandyrýaňyz. Indi gowgalar ýene gözüň aýagyna gips etdik sebäbi. Bu men ýanky nämäni bermek üçin bir arasynda elbetde kän tapawut bardy. Ýöne bir döwlet nämesinde bu zat çoňalyk görünýär. Bir jemgyýet nämesinde. Kime seretsen kemine haklarımızı goramaly, haklarımızı talap etmeli. Hiç kim soranok. Ýa-ni dur, uyam dur, hak diýen de o näme diýip soraşandan hakyň näme diýini düşündirip bilmeýär. Bilmeýär. Konstitusiýada ýazylan zatlar diýer. Soň sen sorarsyň, bolýa konstitusiýada onda ertir ýazsalar, hiç hili hakyň ýok diýip. Yazılan zat hakyň bolýan bolsa ýazyp bilmezmi? Ýazyp biler. O näme diýmek? Konstitusiýa ýazylan zat sen hakyňmyş. Ýok oňýalyk zat. Konstitusiýada ýazylan zat sen hakyň bolmaýar. Sen hakyňy gorap talap eden wagtyň şonu konstitusiýa ýazýan. Yani ikisi bir meňze şalykdyr. Ýene tapawyny görüp bilmezler. Menen bir şahidel kän bir sözleriň nämesini açyp biler ýalyk. Ya da renklendirip biler ýalyk ýöne. O ine hakymy talap edýän diýip ýazgy ýazýan, ine şo konstitusiýa diýär, aýdyn. O bir ýazypdyr, ine şo taýda ýazýarmyş diýmek, ola ýam hakyň däl diýär. Sen şonu. Ýok, ol hak däl, ol hak ýalykdyr. Fake'dir. İllüzya. Sen öz hakyny ortaga goýan soň ol iň soňunda konstitusiýa ýazylýandyr. Yani özüň ýazýan ol. Başga bir ýazan ok. Türkmeniň konstitusiýasyny türkmen ilaty ýazýandyr. Başga bir ýazan olsa, ýa-da türkmen ilaty däl de, türkmen ýaşullar ýazan olsa, ol ilatyň näçesi %20-sidir, 25-dir, %10-dyr bilemok, ýani prosentdir. Ol eýem sen hakyň däldir. Sen hakyň olsa özüň ýazmaly bolýar, ilat ýazmaly. Ne gysgaça kän uzynan bolmasyn bu gaty ulu näme bardyr? Näçe gün gürrüň edende de ol sözlerine ildeşler özüňizden bilersiňiz, taparsyňyz käbir sözler bardyr. Hakyky sözüň manysyny düşünen wagtyň şol sözüň näme ýalňyş ulanýandygy. Haram olsun diýmek, gadagan olsun diýmek. Ama diýdiň de gadagan bolduňmy soň? O pulum haram bolsun diýdiň, manysy gadagan olsun, gadagan diýmek. Yani haram sözü aslında aydın Araplarda pozitif manidagi bir söz. Mukaddes. O mukaddes manysını berýär. Mysal üçin dünyadaki iň esasy mescit nerede? Mekke'de, doğru değil mi? Onun adı näme? Mescidil Haram. Haram mescit diýmek, yani Türkmen çevirsem haram mescit bolýar. Mukaddes mescit. O yani o gadagan edilen, näme gadagan edilen? O şol yani mescidin nemesine, territoriýasyna, çägine giren wagtyň o günän etmeli, bu günän etmeli, adam öldürmeli, ýene näme etmeli, gaharlanmaly diýilen. İşin gyzykly tarapam başga yerlerde haram däl ýani. Ýalyk bolýar. O tarapam bar, ol hem tartışma meselesi. Yani yine orsularam ulanýardy, hram diye. Hram. O hram sözü şol olara yankı cöhitlerden gelýän olmalydy. Haram, yine şo haram, orsularyň ulanýan hram sözü ikisi bir söz.
Ha, yine bir yanlış ulanýas. Yani bizde haram diýse aýdyň ýürek bulanjy bir hili eliň değirsen şu eliň kesip taşlamaly diýilen ýaly. Manyny berýär, dogry dälmi? Yok, onam hiç kim test edip ya da nämedigini bilen o. Ha. Hiç kim bilen o onu. Yani haram sözüň manysyny türkmende düşünýän adam yok. Ýöne erwet ýaly bir hili şoň kellelerine ýa goýupdyrlar. Haram bolanda näme ol sirkde oýnaýan aýylar ýeneler bardyr, sese oýnaýandyr olar. Yani sesde ayağını kaldırıyor, ol ayağının aşağında onu öğretmek için şol ses veriyorlar, ayağına elektrik veriyorlar. Tok veriyorlar ya da. Sonunda kaldırıyor. Son şol ses gelende ol eýem şertli refleks oluyor. Pavlov'un şertli refleksleri. Şonu ulanýarlar. Türkmende de edil şol aýyda ulanylýan şertli refleks ulanýar. Ýöne berde aýyny, ýa-ni sirkdaky aýyny terbiyeleyici diýeýin. Terbiyeleyici öğretýän bolsa bize en atalarımız şu terbiyeçi ve bizi şeydip şertli refleks nämet diýerler, şertlendirýärler. Haram zady diýmek näme mana gelýär? Hiç kim bilen o. Bilen o onu. Hiç kim bilen. Sorak göre. Haram gadagan zady diýmek o erkek çağa diýmek. Şahzade. O gadagan çağa diýmek. Ya da mukaddes çağı, mukaddes manasyna gelip bilýär-de. Araplara göre şeýle, yani haram sözü köp ýagdaýda mukaddesine hormat söz var ya aýdyn. Hormat sözü, yani hurumet. Aslında hurumet diýip o neme diýär, biz o diýip aýdypdyrys. Türklere gel hürmet diýendirler. O näme diýmek? O gadagan edilen diýmek. Gadaganlanan diýmek. Hormat diýmek. Hormat goý. Mysal üçin bu taýda hormat diýip bolanýas, beýlekerde de haram diýip ýüregimizi bulaşdyryp ýörüs. Düşünär ýalak zatmy? Ýoksam şol bir söz. Ya da ýine hurmat. Hormatda da şunu diýär, yani hormatda yani şoňa garşy bir zat etmek, diýmek, garşy gelmek gadagan. Gadagan, owa. Yani men sana hormat goýan bolsam, sana bir zat diýen ýalňyşyňy aýdyp bilmeýän, ýanynda ayakta durýan, oturup bilmeýän, ýatyp bilmeýän, näme diýmek bu? Şolar gadagan sana garşy, şoňa hormat diýilýär. Şoň üçin bizde ýine şoň üçin erwet tarapy ýene şu çağalaň berde gymmatly ýitýär. Ula hormat diýdiňmi? Çağa hiç kim. Erkeğe hormat diýdiňmi? Aýal hiç. Ol bilemok, erkek hem ayal doğruya diýip bilýän mene. Yani o olmasa olam bolmaýar. Ýa-ni yaradyjysy ýalyk bir neme funksiyasy bar aýallaryň jemgyýetde. Insany yaradýan bir nemesi var. Pozisiýasy diýeýin. Şonuň ýaly ýene soňyna hurma sözü var, aýdyn hurma. Indi hurma farsçada hurma diýip bir söz var. H diýip ýa-ni o iýilýän, o bizim bilýän hurmamız. Ýöne hurma diýen bir söz var. Yani hormat ya da haramdan gelýän söz olan. Olam ayal diýmek aýdyn. Hurma diýmek ayal diýmek Arapçada. Şeýle o haram, mukaddes, o mescid, ibadet edilýän yer manysyna gelýär, gadagan manysyna gelýär. Hormat goýmak manysyna da gelýär, ayal manysyna da gelýär. O ayal manysyna gelmeginiň sebäbi başka erkeklere gadagan. Bu başka erkeklere gadagan eýýän bul ýa-ni eýesi var. Adagly. Adaglanan diýilýär. Şonuň ýaly bir many berýär de hurma. Bu zatlary bildikçe, yani şu zatlar bilen şekillenip gelýär bizim jemgyýetimiz müň ýyldan bäri. Şonuň üçin biz başka bir dünýäde ýaşap ýören ýaly şu wagt. Öyle aydın, o başka nemen yok olsa men uzadıp durmayınca yani 50 minutu demedipdirsiz. Yarım saat dedik. Ava temamız biraz neme ağırraktı. Böyle yine indi berdaki mesaj näme diýip bilersiniz ildeşler? Bulanýan sözlerinize üns verin. Näme diýine üns verin. Yani yine Türkmenin halamayan bir zadı vardır. Birinin diyen zadını düzeltsen gahary gelýändir.
Owa. Yöne yine men e, dil öğrenenim için özüm dil öğrenen ve yankı lingüistika değil. O başka bir zat yöne on bilen kızıklanyan. Dil bilimi. Mesela tarihten başladım yani tarih okap tarihe kızıklanan vaktin ol ikisi ayrılmaz bir zat yalıp görünüyor men fikrimçe bilemem. İn yöne koyacak kızıklı zatlar vardır. E, yani alfa diye işlensen Owa. elif ikisen bir zat. Yani Owa. bir yerden geliyor. İkisen bir yerden geliyor. Bu zatlar näme öyle bağlanışıklı. Yani tarih öğrenen tarihe giden vaktin Latin bilen yani Hı hı. Arapça O birleşiyor bir Arap, yerler. bir Arap aksentinde, biri Latin aksentinde. Tamam. Aslında ikisem öküz Hı. demek değil mi? Şolan öküz demek. O Öküz aslı öküz bunun diye. Finike deyip bir millet yaşaya. Türkiye'nin hazırki Konya taraflarında. O has kadimi. Araplardan hem Latinlerden hem kadimra. Olar Alep diyede. Alep. Aslı orijinali. Hı. Alep yani öküz demek. Yani öküzün ilkinci harfi A. Aha. O. A diýmeýärler de olaryň dilinde Hat, öküz Alep diýmek için demäni alypdyrlar. yine bir zat var. Harfların ama atları olmalıdır. Mawa. Olan bir dil baylığı. Türkmence'de harfın adı yok. Biz A harfine adına A diyez, sese de A diyez yani. Aslında Mawa. o yerde ses vardır, bir hem adı vardır. Harfın. Mawa. Bizde ne içindir yok. Türk'te de yok. Şoň için Türkiye'de şäher sanap bilensin. Adını yazdıracak olsan. Hawa. O Adana'nın Sebäbi A'sı, o Bursa'nın B'si diýip. o şoňa alyp bir näme bir olam aslında bir kemçilik, Kemçilik. dilin kemçiligi. Kemçilik o. Adyň aýdan wagtyň adyň 5 harf bolýan bolsa, onda sen näme dersiň? 5 harfy 5 sany şäher aýtmak ýerine 5 sany harfyň adyny aýtmak. Yani A, B, C, D, G, E, F, G İngilizce'de var. Hı hı. Fransızlarda da var diýip bilýän. Bar o. İtalyanlarda var harflar yani Hawa. adlar. Olarda bar o. Hemmesinde de bar diýen ýaly. Yine Türkiye'de Türkmen'de harfın adı yok. Ors'ta da var harfın adı. Yani Ors'ta birazcık yani onların A harfine A diýerler yani Hı. ses bilen aýtýarlar. Yani i kıratki vardır. Yani olaryň dil guruluşy Evet. ine bukwa A diýmesi eýýäm neme diýär-de? Bir hile Hı. çağrıştırýar eýýäm adam nemesinde. Tamam. Yani bizde yine harfların ama adı yoktur. Yani şoňa da ad vermäne ýaltanypdyr benim pikrimçe. Ya da yeterli derecede şo bilen gyzyklanýan, yani dil bilen gyzyklanýan dilçilerimiz olmandyr hiç mesela. Mawa. Indi men sana bunu aýdym uzady. Menen birazrak 1-2 minut uzadayım. Ine gök Türk alfabeti vardır. Ine şu alfabetin harflarynyň ady var. Misal üçin diňe ady däl, şeklän bar. Ine biz ha D harf bar ya uly. Ine seniň aýdyň diýip adyňdaky D harfy. Edil şunun özü şu Türk alfabetinde yani Göktürk alfabetinde haýsy ses berýändir diýip bilýän. D harfi bilemem. O yay diýmek. Yani Y harfy. Y sesini O veriyor. Y harfy yay. Y sesini veriyor. Adam yay. O harfyň ady yay. Yine şekilleri bir alypdyrlar da, ha şu ýadyma düşdi. Yani her bir harpy bir şekilden alypdyrlar we şu harpyň ady şu şekliň ady we ilkinji berýän ses hem şonuň sesi. Misal üçin Y harp yine bizim görýän şu D harpymız. O sesi var, ok. Hakykatdan ok ýokary seredip duran ok var. Soň aşağı seredip duran oklar var. Ýadyma düşen ok. Şeýle bir neme funksiýadaky bir yazgy görünüşi. Bu yine 8. asyrdaky yazgymız. Yani şu günküden has üstün bir. Has üstün, has düşnükli. Hawa. Has ulanmışlı mı diye. Ulanmışlı näme? Hawa. Afad. Hawa. Ya. Gatyňa gidip durýar Hawa. Gynandyrjy zatlar gatkan ya. Bu gurrun edilen nokta. Gurrun edilse aslında düşnükli boljak ýöne. Başga zatlaryň gurrun edýärler.
problema Yani şota. yanlışmasam kemine Shakespeare'de var. E, Ya da Shakespeare değil mi top? E, Ya İngiliz olmalı. Hı hı. E, Neme diye yani yazan vaatın ya da dil diye beyindeki fikirin, düşüncenin eee 90%'ini berip bilýän olsa, ol diye ulu bir başarıdır diye, üstünlüktür diye. Hmm. Yani bunu İngiliz dilini ulanyan adam aytdy. Yani pikirin, düşüncen 90'ını karşıya berip bilýän olsa diye. Ve biz dili bir araçı görünüşünde ulanýas, aslında beyinde olup geçýär hemme zat ve Hı. beynindäki zady karşı tarafa vermek için sesleri ulanýan. Ne Ses. sol sesler senin beynindäkinin 90%'ini berip bilýän olsa üstünlüktür diye. 100% hemmesini diýen o. Indi siz pikir edin, türkmen beynindäkinin näçesini berip bilýär? Mümkinçe 10% ýeten o. Hmm. Yeten o. Şu gün 10% ýeten o. Şonuň O üçin karşı gönü tarapy türkçe geçýär aýdyň ýa bizim türkmenlerimiz bir zat düşündirjek bolýar soň şu edil duýgusunda berip bilmeýän ýerlerinde türkçe Türkiýede öwrenen sözler var. Şonu goşup goýberýär. O görnükdir. bu näme däldi? Ýa-ni gaty erwet bir zatdyr. Yani Hmm. pikirini, düşünjäni aýdyp bilmesen, soň sen hiç kim bilen hiç iş edip, iş dünýäsi diýersen, iş dünýäsi bolma mümkinçiligi ýok. Hmm. İş etmek kıyın zatdır. Dilin yani o dilin olanda da 100% verip bilemem. Şonun için yani e, CEO'lar aslında CEO'lar sayılanan vakti nemeler alınyandır. Yani introvert deyip bir neme davranış salma psikolojik İçeri bozukluğu. dönüp mi diýerler. Ama hiç kim bilen gürleşmeye, maslahatlaşmayan adamlar vardır. CEO'lar şolardır aslında. Köpüsü şolardır. Şolardan alacak olyalar. Ya da şoları CEO diýmegem bir firmany dolandyrýan direktordur. Bizim dilde başlıktır. Hmm. Başlıklar şolar olmaly. Sebäbi beýleki adam birinciden extrovert olan adam maslahatlaşmany iş edip bilmeýär. Daş döwregine düşündirjek olar ve ol ýerde pikiri eýem 100% berip bilmejegi belli zat. Hmm. İş dünýäsinde kemine şuňalyk bir zat var. Gaty nämedir? Yani logosdur hemme zat. Hmm. Yani mantyk bilen baglanyşykly. Diňe mantyk bilen. Ine näme üçin aslında başlyk näme diýilýär? İletişim gurup bilýän, yani communication skills diýilýär. Şo güýçli bolan adam bolsa diýip pikir edersin, dogrymy? Hmm. Yöne yok. Karar almak, tiz karar vermek ve kellesindeki fikri veya düşünceni, yani stratejiyanı ve taktikaları doğru ulanıp bilmek için, ütkötmeyen, orijinal ulanıp bilmek için yani introvert insanlar alınıyor, Hmm. insanlar saylanıyor. Ava. Yani Yani bunu özü karar alıp öz düşünýär, başga ýerine düşündirip durmagyň ýerine yok. öz edip Düşündüren başlaýar. vaxtın eýem 100%'ni düşündürüp bilen o sen. Ama Yani en geçmeýär. güçlü dili ulanan vaxtın hem 100% düşündürüp bilen o. Doğru doğru. Yine şu bulamayayım, yine dil meselesi ve dilin näde yani täsirleri näme täsir berýär ve bunu iş dünyası bilýär. Yine näme üçindir döwletler bilen okşar. Amerikan bilen okşar. Amerikada eden okşarlar. Siýasatçy çykarjak bolsa, yani communication skills birinji gelýändir. Şoňa zerret diýerler. Olam oň üçin hem yani introvert bolma mümkinçiligiň ýok. Ya da bolan ýagdaýynda kemine biz agyr sözlere geçip başladyk, No. dinlenmez. Verdi, biter. Verdi keselli yani. Şonsuz şonsuzam hemişe o näme kesek sözler ulanmaly diýip başlaýas yani. Ýöne de geçmeli bolýar. Kesek sözlere. Ama böyle onda sağ olun ildeşler. Aydın sağ ol. Bugünkü eden gurrumuz gyzykly aslında. Bugün olmasa ertir dinlenler. Bolýan da sağ ol.